Türkmenistanyň günnäger ýyllar sirk oýunlary milli toporunyň artisti, talantly howa gimnastikaçysy Parahat Orazliýew tragik ýagdaýda aradan çykdy. Türkmenistanyň Alternativ habarlary neşri bu maglumatyň özlerine 29 ýanwarda gowşanlygyny habar berýär. Şaýatlaryň sözlerine görä beddagçylyk sirkiň arenasynda artistin nowatdaky çykyş makalyna köp sanly tomoşaçylaryň gözleriniň agylyna bolup geçdi. Goşmaçy ätýaşlyk çäreler görülmezden mata polotnolarda amala asyrlayan howply oýun makalyna sirkiň gümböziniň aşagyna petli çataşdy we Parahat ýokardan ýere gaçyp öldü diýip habarda edilýär. Parahat Orazliýew geçen ýyl Astanada 2-6 ýyl aralygyna geçirilen 10-njy halkara festiwalina altyn bayraga munasip boldy. Türkmen medeniýeti şonnoňa altyn kubok bilen birinji ýeriň berilendigini, şeýle de Belarus döwlet sirkiniň ýürüýte bayragynyň gowşurylandygyny habar berdi. 1988-nji ýylda doglan Parahat awgust aýynda 30 ýaşamaldy. Ol sport gimnastikasy boýunça sport ustady. Çağalykda sport bilen birlikde tanysam edýärdim. 10 ýyllap Türkmenistanyň halk artisti Jemal Saparowanyň toporunyna çykyş etdim diýip ol türkmen mediýasy bilen söhbetdeşlikde gurrun berdi. Geljek artist Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunda estrada sirk oýunlary fakultetini tamamlady we näme üçin akrobatlykdan howa gimnastikasyna geçdiňiz diýen soraga men tansam akrobatikam gowurýan. Emma kämilleşesim gelýärdi. Şonuň üçin howa gimnastikasyny saýladym diýip jogap berdi. Türkmen mediýasy Garaşsyzlyk bayramynyň prezidentiň altyn zynjyryna we pul syýlagyna munasip bolan Parahat Orazliýewiň fazygaly ölüm hakynda hiç bir maglumat çap etmedi. Onun ýylyna 3 ýaşly ogly we aýaly garly. Türkmenistanlylar sirk sunuwatyna doganlar Anaýewlaryň at üstünde ýerine ýetirýän howply oýunlary bilen tanylýar we Aşgabatda 10 ýyldan gowrak gurulan döwlet sirkiniň binasynyň ahyr 1980-nji ýyllaryň ortasyna açylmagy köp çağal türkmen maşgallar üçin uly şatlyk getirdi. Sebäbi şondan öň türkmenstanlylar ortaýetden we beýleki respublikalardan gelýän sirk toporlarynyň oýunlaryna göçme arenada tomoşa ederdiler. Emma olar Aşgabatda gurulan uly sirk jaýynyň hödürini uzak görüp bilmediler. Sebäbi prezident Sapar Muratneýew 1990-njy ýyllaryň ortasynda türkmen milli däp desurlaryny o diýen gawat gelmeýändigini aýdyp türkmen döwlet sirkini ýaptyrdy. Türkmen sirkiniň ikinji ömrü Niýazowyň ölümünden soň Berdimuhammedowyň prezident bolmagy bilen başlandy. Bu ýagdaý Parahat Orazliýew ýaş we ustad sirk artistlarynyň kemale gelmegine ýol açdy. Emma Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolýan Aşgabatlylar türkmen sirk toporunyň taýýarlayan programmalarynyň aýdaly Moskwa sirki bilen deňeşdirilenini dörüjülük taýdan erkinlerligini aýdýarlar. Anha ýylda bir gezek öz programmalary bilen halka hedil berýän sirk öz işini tamamlap ýola düşer. Ondan soňra indiki ýylyň şu wagtlaryna çenli sirkiň gapysy ýa açylar ýa-da açylmaz. Açylaýan hem ol ýerde tomoşaçylara hedil berjek programmalar bolmaz diýip Aşgabatly ýaşaýjylaryň bir dekaryň ortasyndan ýanwaryň ortasyna çenli Aşgabatda bolan Moskwa sirkiniň programmalaryndan hoşarlygyny paýlaşanyny Azatlyk radiosyna aýtdy.